Duşun başına oňa gatnaşyjylar dünýä ýurtlaryny hemde halklaryny parahatçylyk, insan deň hukukluluk hemde özleri hormat goýmak ýürelýärlerini esaslanýan hyzmatdaşlygyň daşyny jebitleşdirýän Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 79 ýyly münasibetli tüý sürekdeni gutladylar. Ma'lum bolýarly, her ýylyň 24 oktýabry Birleşen Milletler Guramasynyň güni hökmüne geýinden beýlenip geçilýär. Birleşen Milletler Guraması tarapyndan ikigede ikrar edilen beýtarap Türkmenistan beýik guramak hemde oňa ýürütilişlerini idara edilgen uzak ýyllaryň dowamyny netijeli gatnaşyklar saklaýar. Hemişelik beýtaraplyk hukuky ýagdaýyny ewren günden başlap Türkmenistan dünýäde parahat we abadan ýaşaýyşyny üpçün edilmegi urnaky tagalary özüniň daşary syýasatynyň möhüm bölegini öwürdi. Munyň şeýledin dürli ýyllarda Türkmenistanyň öňe süren halkara başlanýşlarynyň dünýä bileşiginiň giň golawlaryna eýe bolmagamy ýatlygy diýe. Masada atnaşyjylaryň notaşýaly Russiýa Federasiýasynyň Kazan şäherine geçirilen 16-njy BRICS sammitiniň şäherlerini hormatly prezident bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary bilen bolany duşugy guramanyň döredilýän günüň bayramy edilýän gününe gabat geldi. Şola duşukda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary ýurdumyň halkara gatnaşyklarda parahatçylyk we ynanşmak ýürelýärlerini berkarar etmek boýunça başlanýşlaryna ýokary baha berdi. Hemde ada adalan sammitde beýan eden teklipleriniň möhüm ähmiýeti eýedi nıqtadı. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň notaýşary ada adalan sammitde Türkmenistanyň hemde Birleşen Milletler Guramasynyň öňe süren başlanýşlary biri-birine gabat hemde meňdeş gelýär. Munyň özi halkara gün tertibine taraplan birek-biregi gollap çykyş etmek bilen ýyldan dowamyna ýakyn hyzmatdaşlara öwürlenýäni görkezýär. Bu ýerde gurrun ilkinji nowata halkara parahatçylygy berkitmek, ählimumy hemde sevt howpsuzlygyny üpçün etmek, howanyň üýtgemegine garşy güreşmek we durnukly ösüş meseleleri barada barýar. Duşukdaky çykyşlarda Türkmenistanyň döwlet öz ýatyarlaryna eýe bolup Birleşen Milletler Guramasy hemde oňa degişli agentlikler bilen durmuşa geçiren hemde häzirki wagtda amala aşyran taýsamlary bardy hem aýratene durulyp geçirildi. Belenirşýäli geçen döwürde bu Awraly Gurama bilen hyzmatdaşlyk milli sewet derejesinde onurça taýsama durmuşa geçirildi. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrşdy Dmitriy Shlapachenko beýtaraplyk syýasatyny üstünlikle amala aşyran garaşy Türkmenistanyň Merkezi Aziýada durnukly ösüşi parahatçylygyň hemde howpsuzlygyny putanylmagyna oňyn goşant goşýanyny adamlaryň ýaty geljegini günükdirleni durly ularda möhüm başlanýşlaryny ençemesini öňe sürýänyny aýratyn bellädi. Dünýä bileşiginiň giň golawyna münasip bolan şol başlanýşlary Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň bir näçe kararnamalaryna özüniň beýanyny tapdy. Geljek 2025-nji ýylda Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplanyň 30 ýylynyň hemde Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýylynyň giňdene bayramy ediljekdigi duşukda aýratyn ataldy. Şununla baglanykda ýurdumyň başlanýy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýip oglan edenini ünitçekildi. Nöwtrşýaly halkara ähmiýetli beýseneler münasibetli bilelikde bir näçe şäherleň geçirilmegi göz öňüne tutulýar. Dawraly duşuň ahyrynda Türkmenistan ýene Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň mundan beläge ýygyderli ösüriljek ona mellerildi. Men Dmitriy Shlapachenko, Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrjysy. Bu ýyl biz üçin ören ähmiýetli wakalara baý ýyl boldy. Ma'lum bolýarly, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Türkmenistana resmi saparyna amalaşyrdy. Türkmenistana we bütün dünýäde magtymly pragynyň doglunyň 300 ýyllygy dawral ýagdaýda bellenýär. Şol saparyň şäherlerini Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretaryny magtymly prag medali bilen sylaglamagy çuňur many mazmuny eýe boldy. Şu ýerde Russiýa Federasiýasynyň geçirilen BRICS sammitiniň şäherlerini Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşuk geçirenligi aýratyn bildirliklidir. Şeýlede Tatarstan Respublikasynyň Dostluk ordeniniň dawraly ýagdaýda goşulmagy Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň alyp barýan işleriniň halkara jemgyýetçiligine giň gollawy eýe bolýanyny aňlady. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji mejlisinde Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň şeýlede assambleýanyň 79-njy sessiýasynyň 25-nji plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy bilen Merkezi Aziýa parahatçylyk ynanşmak we hyzmatdaşlyk dowlaty atly kararnamanyň bir agzan kabul edilenligi baradaky hoş habar gelip goşdy. Bu şanly wakalar biziň Türkmenistan bilen işçi hyzmatdaşlygy alyp barýanyny ýeni-de suwd edýär.
Bundan başga-da Türkmenistanyň başlangyjy esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýyl Halkara Parahatçylyk we Anlaşmak Gilatly kararnamanyň kabul edilendigini bu ýyl bilen belläp biler. Türkmenistanyň bu başlangyjy halkara giňişligine ören wajyp ähmiýete eýe bolup durýar. Biz Türkmenistanyň hökümeti bilen hazmatdaşlygynyň geljekde hasam işçi häsiýeti eýe boljakdygyny ananýan. Hazmatdaşlyk üçin giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagy hemde Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentine köp sag bolsun edýän. Sag bolun.